Arkadaşly gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzyň raýatlaryny günnelik sarp edilen ady önümleri bilen bolelygyny üçin etmek ugrunda döwletli işler durmuşa geçirilýär. Muňa bolsa Ahal vilayatynyň etraplarynyň ekin meýdanlaryna erki ekilip ýetişdirilen ýer almanyň yerli görnüşleriniň ak bazarlaryny bedäp, halkymyzyň ady üçinçiligine öňçelik goşan tolýanyny aýratyn bellemek gerek. Arkadaşly gahrman serdarymyzyň oba hojalyk pudony ähli taraplaryň ösürmek, kämmilleşdirmek barada tapşyryklaryny, asly ýöreliglerini öwren ussa telekeçi gäreneçiler. Şu ýyly vilayatyň toprak gowa şertlerine laýyklykda ilatyň günnelik islegilergen önümleri bolan ýer almagyň bol hem bereketli hasylyny ýetişdirip kemale getirdiler. Häzirki wagtda bolsa ýer almagyň täze hasyly ýetişip, şol hasyly ýygnamak işlerine dol lepine ýerşildi. Ahal vilayatynyň Akbuğdoy we Kaka etraplarynyň ekin meýdanlaryna işleýän ussa telekeçi käreneçiliň ihlasly zähmetleri bilen şu ýyly ýetişdirilen ýer almasynyň bol hasylyny öz wagtyna daýesä ýygnamak hem esasy wezipeleň biri bolup durýar. Häzirki döwürde telekeçi käreneçiliň arasynda wagt nesihat işlerini geçirmekde Agrar partiýanyň Kaka etrap komitetiniň hünärmerleriniň münasip paýy bardyr. Telekeçi daýhanlaryň gaýraty zähmetleri bilen ýetişdirilen ýer almaly meýdanlar görenigde gowrun göterilýär. Ýygnalan ýer almalary ýürüti haltalara gaplandyp, etrabyň vilayatyň hemde paýtagtymyň bazarlaryna buýrmalar esasyna alyjylara uradylýar. Kalplara bu ýetişden dolu daýhanlar diýarymyzyň hasy gülle besme ugrunda taýsy tagallary diýen gahrman arkadagymyzy hemde arkadagly gahrman serdarymyza egsilmez alkyşlaryny, hoşallyklaryny beýan edýärler.